Xitayın Ova Hocalyk we Ova Yerlerini Ösdürüş Ministrliginiň maglumatlaryna görä, Xitay 2021-2025-nji ýyllar öz üçin alýan 14-nji 5 ýyllyk maksatnamanyň dowamyny 460 million mu, ýagny 33,67 million gektar töwereg ýokary derejeli Ova Hojalyk yerlerini özleşdirdi we döwraplaşdyrdy. Bu ýöňe güýçlük merkez häkimiýet tarapyndan goýurylan 700 milliard yuandan, ýagny 99,26 milliard Amerikan dollarynyň gowrak maliýe gollawnyň hasabyna gazanyldy. Ova Hojalyk meýdanlaryna häzirki zaman Suwurş ulgamy, suwuň netijeli ulanş usullaryny ýola goýulan, gurokçylyga we sil suwlaryna garşy zerur çäreler görülen, yerler özleşdiriş işlerini Xitaýyň demir gaz günnegorunaky gara toprakly meýdanlar, esasy düzlükler we hasallygy ýokary bolan yerler ileri tutuldy. Ova Hojalyk we Ova Yerlerini Ösdürüş Ministrliginiň ýol başçylygynda yerli häkimetler ekin meýdanlaryny tekilleýiş, suwurş we ýol ulgamlaryny döwraplaşdyrmak, şeýle hem topragyň hilini gowlanyrmak üçin uly tagallalar etdiler. Netijede döwraplaşdyrylan Ova Hojalyk yerlerini häzirki wagtda her ötüş mögsüminde gektardan 7,5 tonna hasyl alınýar. Bu bolsa önümçilik we howanyň ütkömegine durnaklylygy ýokarlanýar. Geljekde Ova Hojalyk yerlerini ýygydarly kämilleşdirmek, Xitaýyň däni öňürmek mümkinçiligini hassa artdyrmagyna, Ova Hojalyk işleriniň netijeligini ýokarlandyrmagyna hem de howanyň ütkömegine we aýratyn isleге garamazdan uzak möhletli milli azyk howpsuzlygyny üpçün etmeklige gollaw berer diýilip garaşylýar.